Festivalın çayağına küştepti aydın ve tans sorun davranırmak maksadı bilen Türkmen ve daşarı yurtlarının tans toparlarının katlaşmağına küştepti paraxatçılık vasıfçata atlı halkara maslahat ve küşteptinin görünüşlerinin görkelme çıkışları evlenirli. Paraxatçılığı, dost soğunluğu, sevgin döretmek tans ve folklor sanatına ayretin orun eşiller. Çünkü sanatın gücü insan kalbini hoşnetli arzular kemal etiriyor. Adamları biri-birini yakınlaştırıyor, dostlaştırıyor. Bu halkara festivalın esası maksadı kim? Dostluk gatnaşyklaryň ösdürilmegini, medeni ulgamda hyzmatdaşyk hasa poturandyrmagy gönükdirýändir. Halkara paraxatçylyk we naşmak ýylynyň möhüm wakalarynyň birini urlen Awada dostluk mekany adly halkara tans we folklor festivali ýurdumyz bilen dünýä döwletleriniň arasyndaky medeni insanperwer gatnaşyklaryň hasy ösdürilýäniniň nowatdaky beýany urly. Şunun bilen baglykda bu halkara festival Türkmen milli tans sanatyny we gadymy folklory dünýä halklary bilen tanışdyrmagy, halklaryň arasyndaky dörejil gatnaşyklaryny ösdürmäge giň mümkinçilikler döretdi. Sonra Awadaanyň gözel künjegine ýerleşen Döwrewap akwaparkynyň sahnasyna ýurdumyzyň we daşary döwletleriň tans hende folklor toparlarynyň biletdäki çykyşlaryna giň orun berildi. Sahnada dürli halklaryň saz sanatynyň köpüýüşkünligi öz beýan tapdy. Milli aýdymlar ýerine ýetirildi hemde gadenden gelýän däpleriň öz olşulygy şöhretlendirildi. Halkara tans we folklor festivalyna gatnaşanlar milli mirasymyzy gorap saklamaga, ilmi, medeniyeti we sanaty ösdürmäge, ilmi işgärler hemme tarapdan gollamaga, insanperwer ulgamdaky aragatnaşyklary giňeltmäge gönükdirilen siýasaty alyp barýan hormatly prezidentimiz hemde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hoşallyklaryny bildirdiler.